Olalla. Şunu görýäňmi? Şu garany künnükmiş diýmem, bu bir nuşaby gutu. Şunu bir çaydan çay gaýnatdym. Ýaňa gelemiz bir sagatda boýundur, odumyzda bolan bir sagatda bolýandyr. Bir 2 sagatdan bolýarmy? 2 sagatdan bir sagat bolýandyr. Makul oturduk hulasajan. Ondan çaýymyz az boldy. Bir çaydan çay biz tefriye çykmamykdy. Marawaýdyk baýdyk, ýolda ýaşyn köwünde oturalım. Çaýmyz az boldy, men dedim, "Ey baba, nuşaby gutdy, çay gaýnatar." Ha, ýok diýdi, gaýnadym. Ulasa men ine şu bilen çay gaýnatdym. Walla bu dolu, bu dolu, bu dolu. Çaydanam dolu. Walla çaydanam agzy burnu bilen dolu. Azbeski çay kızgın goýup ýani sen meýdanyna goýup asy sowamy çay. Munyň bir wehşetli kızgyny bar çaýynyň nuşaby gutdy gaýnan çay. Munyň walla sen çaýdanyň nädir diýen? Ýani heýwere kızgyny kän bolýar. Nuşaby gutdy gaýnan çay bilmem näforum, ot mustaqim geçýärmi näme? Aslan Huda şahit sowamy ey. Şunu guýany melan näçe o ne oldum şunu guýany. O näge bolandyr Huda şahit. Eline o buhar çykyp oturşuny öldüm. Soğuk meýdanyna dağın üstünde guýdun sowamala. Bir o näge boldy şunu guýanym. Elan üçü bermeli wagt. Her muhlasy meýdanyna gasaňyz şunu ýanjak bir jön uşagy gutyňyz bolsa, çay gaýgatmaň bir. Amr dese şunu ýanyňyzda bolsa, ene şunu amr desýiňiz bolsa, ýa bir tike simi bir zady bogazyna eýildiriň ki eliňiz ýalyna ýanmaz ýani. Gorkmaň saklardan eremer, deşilmi, gorkmaň. Sag boluň, ýaşaň.